Ay ve şuhadai ve salihin el cemaatil muslimin el hazirine vel gaibine ecmain. Esselamu aleyküm eziz, hormatly, gadyrly musulman doganlar, Allah'ın myhmanlary, hormatly hajy agalar. Juma gelen hajy bolýar diýip her sapar aýdýarsak ha. Hormatly hajy agalar, Allah'ın dostlary, daşdan ýakyndan boýnumyza farz bolan juma namazyny köpräk adam bilen okap, köpräk sogap alaly diýen umytda gelipdiris. Her bir eten ädimimizi Allah Taala günahlarymyzy bagyşlap, beýleki ädimlerimiz bilen derejelerimizi beýgeltsin. Öňinçä Allah Taala hem soňala, ondanam galyberse Pygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Durut salawatlar bolsun. Ondanam galyberse muň ýaly bagtyýar durmuşda ýaşap durmaklygymyzy sebäpçi bolup duran prezidentimiz hem jany sag, başy dik bolsun. Halkymyz üçin, ilimiz üçin tutýan tutumly işleri rywajly bolgaý. Hawa, hemişe sag, başy dik bolup öňümizde ýörgeý. Hop. Şu jumaň hormatyna kesellere şypany Allah'ın özü bergeý. Hawa. Ne? Ya, ýatan ýaşulularymyz bar eken. Hawa. Öň juma gatnan adam häzir gelip bilmän ýören ýaşuly aýaly bilen bile kesel eken. Şypasyny Allah'ın özü bersin. Kimde kesel bolsa Allah'ın özü Derdini beren dermanam özünde ahyr, ha? Hawa, şypasyny Allahyň özi bersin. Kim täze iş başlan bolsa, işinem oňundan bolgaý. Kimiň karzy bolsa, karzyndan hem gutulgaý. Jumaň hormatyna. Köňlümize näme beslän arzuwlarymyz bolsa, Allahyň özi bersin. Şoň içine hemmesi girip gitdi dämi? Näme köňlümizde bar bolsa, näme sorap ýören bolsak, hawa. Sorap ýören zatlarymyzy. Indi Rabbena atina fid dunya hasana diýende tefsirinde aýdýar, Allah Taala bendesiniň soranyny däl, geregini berýär diýýär. Şu bendesine sorap ýören zadyny däl, geregini berýär. Belkim bir ýaramaýan bir zat sorap ýörendir. Meselem, bir adam özü dawlenesi ýokary bolsa, he, gan basymy ýokary bolsa, barypam doktora maňa bir dawlenini göterýän bir zady urup goýber diýse, doktor urarmy? Doktor urmaz ahyr. Ýöne şu haýyş edip sorap ýatyda. Haýyş bir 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 urup goýber diýse, bir bir birje gezek urup goýber diýse, urarmy? Urmaz. He? Allah Taalam soran zadymyzy däl, bize gerekini berýän eken. Kä wagt biz özümize gerek zadyny bilmäniň, ah, e, soranym başgady, başga zat geldi diýäýeris-de. Bilmezden. Allah Teala geregimizi Allah'ın özü versin. Näme zat bize gerekligini Allah bize göre gowy bilýär. Bela beterdenem Allah'ın özü goragay. Göterip bilmejek zatlarymyzy üstümize ýüklemegey. Ha. Näme Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň aýy bolan üçin Peygamberimizden aýdyp durduk. Aa, Peygamberimizden Bugün Hezreti Ali'denem ýatlak goýbermeli eken. Iki dürli siýer taryhlarynda bar eken. Biri Hezreti Ali 27-nji dört tirkeşiň birinjisi Rabiul Awweliň 27-sinde aradan çykdy diýip bir neme bar eken, birem 28-nji ýanwarda çykan diýip hem iki neme bar eken. Zelel etmez, bugün hem 28-inde ýatlasaň zelel etmez ahyr. Hop, indi aradan şonça ýyl geçenden soň belki Nemeden ýalňyşandyr bir adam. Hop, şoň üçin anykyny Allaň özi bilýär. Şoň üçin bugün Hezret Ali barada açyk ýatlap geçeris. Hop, Bismillahirrahmanirrahim. Indi bu hadis kudüsü eken. Hadis kudüsü. Muň içinde hadisam bar, hadis kudüsüsam bar. Hawa, huliktu min nurillah vel mu'minuna min nuri diýen hadis. Men Aýratyn-da Allanyň ilkinji ýaradan nurundan ýaradyldym diýen hadys. Allah Taala bir nur ýaratdy, özi ýörite aýratyn bir nur ýaratdy, birinji bolup. Şo nurdan men ýaradyldym diýipdir Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Indi şu barada hadis kutsi Bulkini, İmam Bulkini'nin kitabında bar eken bu. Et-Tezkira diýen kitapda, Et-Tezkira diýen kitaplar köp. Allaha şükür, ilahym tezkiralar köp bolgaý. Hawa, han tezkiranyň Hudaý buýursa üstünde işläp otyrlar. Hawa, biziň miras merkezimizde hem Hudaý buýursa bizden hem çykar. Hawa, Şahabiddin Suhrawerdi diýen barmydy bizde? Şahabiddin Suhrawerdi diýen barmy bizde? Ona ýatdan çykan bolsa ana ýatladyk ha. Şahabiddin Suhrawerdi 7 sany tarykaty birleşdiren adam, 7 sany tarykaty birleşdiren, bir ýere jem eden adam. Hawa, şonuň hem Et-Tezkire diýen kitaby bar. Et-Tezkire diýen. Hawa. Et-Tezkirenin manylary köp. Mesela Tezkirenin bir manysy Ýatlamak, bir manysy gowy adamlary ýatlamak, ýada düşürmek. Et-tezkiräniň bir manysy, meselem, bir zat ýatdan çykmasyn diýip, eliňe sapak orak goýmak barmy ýokmy halkda? Bir zat ýatdan çykyp gitmesin diýip. Ha, o zadam et-tezkire şu. Olam tezkire şu. Ýada salyp goýberýär-de. Ýada salyp goý. Muň aşagynda başga manylary bar. Hä, şu tezkire kitabyny okasaň, bir zatlary ýada salyp goýberýär. Öý, sen kimlerden diýip. Öý, sen kimlerden özüňe gel diýip. Özüňe özüňe gel sen kimlerden diýip, hä? Ana, tezkire kitaplary köp. Ana, şolardan biri Imam Bulkynyň Et-Tezkirasy. Şonda bar eken. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala'dan sorapdyr. Ya Rabbi mimma halaktani. Ey beýik biri bar, meni nämeden ýaratdyň diýip. Meni nämeden ýaratdyň? Näme üçin däl, nämeden meni ýaratdyň diýip. Hadis kudusi jogap indi bu, ha? Hop, indi bir arapçasyny okap oturmaly. Nazartu ila safai biyazi nurillezi halaktu bi kudrati we ibteda'tu bi hikmeti we azaftu teşrifan li azamati diýip uly hadis kudusi. Hop. Men gudratym bilen ýaradan nurumyň aklygyna, päkligine seredip, ony özüme haslap, meniň nurum diýip, bir nur ýaratdy Allah Taala. Seretse başgaça, he? Allah Taala Sani diýip Allah'yň bir ady bar. Şeýlemi? Allah'yň adlaryndan biri Sani. Hı? Ýaradyjy. Ýaradyjy. Meselem, sanat diýse, o fabrikadan sanat diýerler. Fabrikadan ha. Ha, sanat şu arapçasy sanat bolýar da. Hı? Ha, sanat, sanat ýaradyjy ya, fabrikadan köp zatlary ýaradýar, bejerýär da wagt. Ha? Allah Taala öz gudraty bilen bir nur ýaratdy. Nura seretse, nura seretse şu dereje ak, şu dereje arassa, ak zatlaryň hemmesi hem arassa bolup bilmeýär. Ak zatlaryň hemmesi arassa bolup bilmeýär. Indi Allah ýaratdy ahyr indi muny. Hem aklygy bar, hem arassalygy bar. Hı? Öz gudratym bilen ýaratdym. Soň şony özüme, özüme päkligine seredip, aklygyna seredip, Özüme haslap, meniň nurum diýip, muzaf, meniň nurum diýip özüme haslap, ony ulugladym diýe, ondanam gadyr gyýmatyny beýgeldip, ondanam üç bölek çykaryp aldym diýe. Üç bölek. Ondan üç bölek çykardym diýe. Fakasamtu selasete aksam. Ol üç bölegi Ol üç bölegi. Birinji bölekinden, Fehalaktuke ve ehle beytike min kısmil evvel diýe. Hı? Indi Peygamberimize düşündirip dur Allah Taala. Ha? Seni we seni ehli beýtiňi, ýani päk maşgalaňy Peygamberimize degişli. Ha? Ogullary, gyzlary birinji bölekden ýaratdym. Ve halaktu ezvaceke ve ashabeke min kısmi minel kısmi sani. İkinci bölekinden, ikinci bölekinden, ikinci bölekinden seni cüplarını, aýallaryň, seni ashaplaryňy ikinji böleginden ýaratdym. Ve halaktu men ahabbeke minel kısmi salis. Üçünji bölegindenem seni gowy görýänleri seni gowy görýänleri üçünji böleginden ýaratdym diýip. Muny aşakynda biraz zat ýatyr. Muny aşakynda biraz ýatyr. Peygamberimizi özüne ýörite bir nurdan neme edip, ha? Bir ýörite bir özüne haslan nurundan birinji nämeni haýsylary ýaratdy? Peygamberimizi özüne we ähli beýtini, ashaplaryny gelip gelip Peygamberimiz söýenleri ýaratdy. Peygamberin söýenleriniň içinde bu oturanlaryň barmy ýokmy? İnşallah, inşallah. İnşallah. Feiza kana yawmul qiyama radattu nura ila nuri ve adhaltuka ve ahle beytike ve azvaceke ve ashabeke ve men ahabbeke cenneti bi rahmeti fahbirhum bizalike anni diýip. Kyýamet kaýym bolsa, ol nurlary täzelden yzyna gaýtararyn diýe. Ha? Bir nurdan üç çykdy, ha? Şo nurlary üçünjini ikiye, ikinjini bire, birinjini neme, hemmesini yzyna, yzyna, yzyna täzelden yzyna gaýtaryp bir ýere ýygnaryn, jemlärin. Seni we ähli beýtiňi-de, aýallaryňy hem sahabalaryňy-da we seni söýenleri-de Öz rehmetim bilen jennetime girizjekdirin. Inşallah, inşallah. Sen şony olara, ýagny seni söýenlere bildirip bilersiň, aýdyp bilersiň manysynda. Many çykdymy ýokmy? İnşallah seni söýenlere diýip dur. Seni söýenlere. Ondan çykdy. Peygamberimiz geçen sefer aýtdyk. Peygamberimiz näçe öwsek az, näçe öwsek az. Geçen sefer mysal getirdik. Bir damkom özüni köçesine näçe kömek etse, bir damkomy öwsele. Peygamberimizi öp bolmazmy? Pygamberimiz öp bolar ahyr, ha? Ha? Toba suresiniň soňunda aýtdyk ahyr. Sizi gynalmaklyklaryňyz pygambere agyr geler diýdi. Sizi gynalmaklyklaryňyz pygambere agyr geler diýdi. Diňe ummat hakynda oýlany dämi? Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ýerden Kyýamat kaýym bolsa birinji çykjak, çykan wagtynda ummatym diýjek. Çykan wagtynda ummatym diýjek. Ejem dädem diýmejek. Ha. Ýaňy aýtdyk. Hezret Ali kerremallahu weçhü hakynda birazjyk aýtsak, şu aýda, şu aýda. Ýanwar diýseň hem şu aýda, häzir ýanwarmy? Hawa. Dört tirkeşiň birinjisi diýseň hem şu aýda. Ikisem şu aýda dünýäden geçenligi barada. Hijri 39-njy ýyl, Şemsi 661-nji ýyl Kamary bilen Hijri ikisini hem aýtdyk. Dünýäden geçen şehit bolan aradan çykan wagty Ali ibn Abu Talyp Allah Resulynyň Allah'yň ilçisi bolan Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem agasynyň ogly. Söýgüli gyzy Fatimanyň ýoldaşy. Dünýädekä iki reýhanym diýip söýen agtyklary Hasan we Hüseýiniň dädesi, musulmanlaryň halyfalarynyň dördünjisi bolan Hezreti Ali keremallahu weçhe. Pygamberiň öýünde ýetişdirilmeklik bagtyna müýesser bolan Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme iman eden ilkinji çaga Hezreti Pygamber Hezreti Pygambere öz wepalygyny iň kyn wagtlarynda-da görkezmekden yza galmandy. Hijret wagtynda uly bir batyrlyk bilen müşrikleriň ýaramaz pikirlerine seretmezden Hezreti Pygamberiň düşegine ýatjak ýerine ýatypdy. Häzir giňişleýin aýdarys. O Resulullah üçin Garyndaşlardan daşary bir dogandy. Hijretden soň Allahyň Resuly Mekke Mekkeli muhajirler bilen Medineler ansary bir-birleri bilen dogan yglan eden wagtynda Hezreti Ali gözleri ýaşly ýagdaýda Ýa Resulallah meni hiç kim bilen goşmadyň diýipdir. Ana indi indi aýdaýaly. Pygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemden Hezreti Ali kerramallahu veçhe üç ýerde patiýa alan eken. Hezreti Ali kerramallahu veçhe üç gezek Pygamberimiz ra güýçli patiýany alanda, ra güýçli patiýany alan. Birinji Mekke'de özüni ýerine Özüni ýatýan ýerine taşlap gidende, Mekgeň nemeleri, müşrikleri, butperezler hemmesi ýygnalyşyp, hemmesi ýygnalyşdy-da, bu Muhammedi hiç zat edip bilmedik diýdi, sallallahu aleyhi ve sellem. Hiç zat edip bilmedik. Muny gorkuzybam gördük, awa buňa pul hödürlebem gördük. Reislik, ýagny bir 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 tiräň ýaşulusy edip goýaly diýibem gördük. Özüne bir oba bereli diýibem gördük. Pul bereli diýip gördük, gyz bereli diýip gördük. Gepiň gysgasy hiç haýsyny kabul etmedi. Indi öldürmesek başga ilajy ýok diýip. Bir adam tutup, bir adamy öldürtsek hem olam, olam boljak däl. Şonuň üçin her bir tireden bir adamdan alyp, 12 tireden 12 adam alyp, hemme Daýaw-daýaw ýigitden, her tireden bir ýigitden alyp, hemme ýigit birden, hemmesi bir gylyçda öldürseler ýaňkyny, 12 tirä garşy Kureýş uruşyp bilmez, şo bilen ýatyp gider hemmesi diýip, maslahatlaşanda Jebraýyl aleýhissalam bulanyň tapan mekirlerini, jadylaryny, erbet, ýaramaz häsiýetlerini pygamberimize duýduryp, saňa şeýtjek boljak bolup durlar. Ýöne pygamberimize hiç zat etip bilmez. Näme üçin? Allahyň nemesi, nämesi bar? O, Abdullany öldürjek bolupdylar, ýadyňyza düşse. Abdullany öldürjek boldular. Eger ölmeli bolsa, Hezreti Abdulla gitmelidi. Perişdeler goradymy? Munam gorajak, ýerine ýatjak adamam gorajak. Şonuň üçin Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hezreti Aly'ya meniň ýerimde ýatyp dur. Meni öldürmäne adamlar geler diýip aýtdy. Gözüni gyrpman, gözüni gyrpman, boldy öldürse öldürersin. Sen üçin janym pida diýdi-de ýerine ýatdy. Ýöne pygamberimiz bilýär, öldürip bolmaýar ony. Pygamber ahyr o. Pygamberçilik ýitip gidýär şoň. Soň pygamberçilik galmaz. Şoň üçin oň ýerine ýatan adamam ölmeli däl. Pygamberimiz bilýär. Ýöne ony aýtman Hezreti Alyýa şony hödürledi, men ýatjak diýdi. Şonda birinji Fatihany aldy. Hezreti Ali kerramallahu veçhe şonda birinji Fatihany aldy. İkinji Fatihasy. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem indi nemede Medine'ye vardı. Şöyle aýdyp geçäýeli. Indi üç gün nemede gowakda galdymy? Üç gün gowakda galdymy ahyr? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye hicret eden wagtynda kim bilen gowakda galdy? Abu Bekir Sıddyk bilen gowakda galdy. Hazreti Omar näme diýýär? Şu özi üçin aýtdy da indi. Omaryň ömründe näme eden sogaby bolsa diýe. Omaryň ömründe eden näme sogaby bolsa, şolaryň hemmesini jemläp, şolaryň hemmesini jemläp, Abu Bekiriň gowakdagy bir gününe maňa berse, şony çalyşardym diýipdir. Abu Bekiriň gowakdagy bir gününe. Şu Omaryň hemme sogabyny bererdim şoňa diýipdir. Ondan çykdy Abu Bekir dım uly sogaby aldy diýen eken-de. Mende şu sogap ýok diýipdir. Indi ana Abu Bekiriň gowakdagy birje gününe Hezreti Omar hemme sogabyny berjek eken. Hezreti Alynyň şu ýatagda ýatanlygy Mekgeden ta Medinä barýança näçe gün geçen bolsa, bir günde barmady ahyr. Näçe gün geçen bolsa, gowakda galyp gidenem, Bar, barandan soň Kuba diýen bir ýere düşdi, şu ýerde galyp giden. Medinä çenli baran aralykdaky sapar hemmesini bir ýatakda sogapyny aldy diýýär. Manysyny düşündikmi? Bir ýatakda sogapyny aldy. Şolaryň hemmesiniň sogapyny bir ýatakda aldy diýýär. Ortasynda aýtyp geçäýeli. Indi ana Pygamberimiz ondan kaldy Hazreti Ali. Bu aýdan gepine gara Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sen şu ýerde galyp gitmeseň, hawa, bize adamlar öz amanatyny taşlap gitse, hawa, bizem olara hyýanat etsek dogry gelmez diýipdir. Pygamberimize uýmaýan, Pygamberimiz gepine gulak asmaýan butperezler, kafirler, müşrikler hemmesi özüni amanatyny Pygamberimize getirip goýup gidýän eken. Bolmasa Pygamberimize ynananok. E goýsana sen tapýan gepleriňi goýsana diýe. Ýöne, a näme üçin? Muňa taşlap gidýär hemme amanatyny. Şo dereje Muhammedül Emin ynanarly adam şu dereje ynanarly adam özüni ýoldaşlaryna özüni dostlaryna özi bilen bile buta çokunyp ýören özi bilen bile ýoldaşyna berenok. Şuňa amanaty şuňa taşlanok. Gelip gelip Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gelip taşlap gidýän hemmesi amanatyny. Amanata seredende şo gowy saklaýar muny diýip. Pygamberimize şonça azar berdiler. Şondan pygamber näme diýe? Şonça adam bize amanatyny goýdy. Şu amanatlaryny özlerine eýelerine tabşyrýança sen şu ýerde bolup durmasaň bolmaýar diýip özüni ýerine goýup gitdi Hazreti Alyny. Ha? Ýerine galyp giden sebäpleri ýenem biri şo. Bolmasa Ali hem gidibermeli. Ýok, sen Amanatlary amanata hyýanat etsek bolmaz. Amanatlary eýesine tabşyrýança sen şu ýerde bol diýdi. Hop. Indi ýa amanatlary zatlar hemmesi bitdi. Amanatlar bitenden soň dört aýaly, dört aýal. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in iki gyzy Fatima bilen Ummu Gülsüm diýen. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň aýaly, ikinji aýaly Sewda diýen. Sewda binti Zam'a diýen Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ikinji aýaly. Pygamberimiz dogry gelende aýtyp gidelim. Pygamberimiz şonça öýleneni, şonça gezek öýleneni keýp, hezlik üçin däl. Ine bir mysal. Şu ýerinde bir mysal aýdaýaly. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hatice enemiz ölenden soň Sewda binti Zam'a diýen Hatice'niň boýdaşy Hatice'niň boýdaşy onda pygamberimizden näçe ýaş uly? 15 ýaş uly. Pygamberimiz 15, pygamberimiz 52 ýaşynda. 15-i goşup goýberiň. 67 ýaşyndaky heleý aldy. Hez üçinmi, hezlikmi bu? He? 67 ýaşynda heleý aldy. Käbir diline güýç ýetmeýärler, ey pygamberem köpräk öýlenäýipdir ey diýip. Diline güýç ýetmeýän bu ahyr hezil üçin, keýp üçin almady aman ahyr. Özem meni Allah bagyşlasyn daýawrak heleý-de özem. O o döwürlerde da, daýaw heleý bolsa banýa diýen zatlaram kemrak daýawrak heleý Düşünikli ahyr. Hatyjaň ýaşlygyndan bile ösen, Hatyjaň ýaşlygyndan bile ösen boýdaşy Meni perzentlerime şondan gowurak seretjek adam ýok diýip öýlenen şoňa. Ha, on, on äri Habeşistanda ölenden soň öýlenýär. Näme diýip? Sekran diýen, Sekran diýen äri bolan, şu ölenden soň şoňa öýlenen. Indi şona, ana üç boldy. Hezretiň özüne mejesi bar. Hezretiň özüne mejesi bar. Fatima diýen, he? Hezretiň ejesi Fatima, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gyzam Fatima. Meňzeş, he? Peygamber näme üçin gyzyna Fatima diýdi? Kim bakdy ony? Hezreti Alyň ejesi bakdy ahyr ony. Ha. Dört heleý bir özünde Hezreti Ali. Mekke'den Medine nemem yok. İki sany düýe, beş adama. Bäş adama iki sany düýe. Indi nädip münmeli oňa? Hany, pikir edip göreli. Dörtsüne, dörtsüni bir düýä goýup, özem birine münse dogry gelermi? Dörtsüni bir düýä ýükläp, özi ýenem bir düýä münse dogry gelermi? Üçsüni ýüklesem bolmaz ahyr. Ana, her düýä iki-ikiden ýükledi, özi Pyýada galyp gitdi. Ana, Mekgeden Medinä 470 kilometrden köpräk ýer. 470 ki, ba kesip çykandan ba 400 olsun, bu ortadan bir kesip çykýan ýola bol, ba 400 olsun. 400 kilometr pyýada ýöräp baryp Medinä baryp Medinä girdi, Pygamberimizi görkezdi daşdan, taşlady. Ah diýip. Ola bardy Pygamberimiz ýanyna. How, sag-aman geldiňizmi? Ali nirde? Ali aýaklarynda ýörer ýaly zat ýok. Çişip giden, ýarylyp giden, oýlap görüň. Ha, çişip giden, ýarylyp giden gyzgyn gumuň üstünde ýöremek özi bolmaýar. Ana, şonda Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'ye ikinji gezek fatihany berdi. Ikinji gezek fatihany berdi. Üçünji gezegem üçünji gezegem Hayber diýen bir uruşda Hayber diýen bir uruşda indi hemmeňiz hem bilýäňiz ony size düşündirip oturmak gerek däl. Hayber diýen uruşda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Arslan diýeniniň sebebi, ýene bir sebebi Fatima Hazreti Abu Talypyň aýaly oňa Fatima enemiz diýsek hem bolar, ha? Hazreti Alyň ejesi Hazreti Alyga ýaş wagtynda Esedim diýip söýen eken. Esedim diýip söýen eken. Esed diýen näme? Arslan diýen. Esed diýen arslan diýen, arslanym diýip söýen eken. Ana şu özünden özü ýaňky patiýasyz bolanok bu zatlar. He? Patiýasyz bolanok. Ana iki gezek patiýa aldy. Üçünji gezegem, üçünji gezegem ýa Haýbar uruşynda o döwürleriň uruşy kinolarda görenimiz da biz he? Kinolarda görenimiz o döwürleriň uruşy Iki tarapdan nemet durýar, her tarapdan biri çykyp, hä? Hany çyçagyň barmy diýip. Duşman tarapyndan hem çykdy bir 2.10 mu 2.20 mi biri çykdy. Duşman tarapdan 2.10 2.20. Ikiden ýokardaky adam indi bu. Düşünibereli. Ikiden ýokardaky adam kemden kem bolýar ahyr. Şeýle. Göwresem şuňa laýyk. Göwresem şuňa laýyk. Ha? Çykyp dur. Bulardan çykjak adam ýok. Bulardan çykjak, musulmanlardan çykjak adam ýok. Indi nätsem bir açyk çekinip durlar. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hany bizden hem çykjak barmy muňa? Diýdi. Hiç kaýsy sesini çykarmandan soň Hezret Ali men diýipdir. Hezret Ali bileňiz boýy 70-den ýokary däl. 1.65 mi, 1.67 mi? Şuň ýalyrak 70-den ýokary däl. Oýlap görüň, 1.70 bolanda o 2.10 bilen 1.70-iň arasyny oýlap gör. Bu 2.10 diýýär aýalda. 2.10 bilen 1.70-iň arasyny oýlap gör. Bu göwrä gara. Pygamberimiz ony eşitmedik ýaly bolup, Bamy? diýipdir ikinji gezek hem. Olam üstegine üstek aňyrkyda aňyrda duran ýaňky daýaw bar. Bulaň gaharyny getirip, Ýokmy, eý Muhammet, ýokmy arasynda? A bulara balak geýdirmeli däl bulara ahyry ýubka subka ýokmy bulara geýdirer ýaly aňyr bär diýip, üstünden gülüp, aýallaryň geýmini geýdir bulara diýip, üstünden gülüp, çydap bilmäni Ali üçünji gezegem atylyp çykypdy-da. Çydap bilmän üçünji gezegem atylyp men diýipdir. Oýlap görüň ahyry arasynda 40 santimetr neme bar arasynda tapawut bar. Eý boldy diýdi Ali goýmadyň diýdi. Bar diýdi arkasyny sypalady-da, sypap bir patiýa berdi. Ho. La fata illa Ali, la seyfe illa Zülfikar. Parsla yzynam goşupdylar. Her belaýy, her kazaýy peş aýet def kün ýa Perwerdigar diýip, Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir fatiha beripdir. Indi o bir kin adam bar ya, şuň ýaly bir daýaw adam bir ýügürip barşyna ýykdýan. Hezret Ali şu bilen baryp, aýlap, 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 töwerekinde ylgap, ylgap. Indi muny aýdyp otursam, aýdyp otursam wagtymyz geç gidýär. Hawa. Gepiň gysgasy, tozan turup gitdi, bir mahal güp bolup bir zat ýykyldy. Tozan, tozan, tozan. Bilinmeýär kim ýykylany. Hawa, goýun bilen düýeni ýykylany bilmi? He, goýun bilen düýeni ýykylany bilmi? Hawa. Güp boldy. Hawa. Bir mahal Hezret Ali çykyp gelýär tozuň içinden. Bäri çykypdyr. Hawa. Olam näme üçin çykdy? Ýaňky ýüzünden tüýküripdir ýüzüne. Hezret Alyň ýüzüne tüýküripdir. Gahary gelendir de ahyr. Bir göwekene gelip duran biri ahyr muny ýykytsa ahyr. Şonda soň soran ekenler, Ali näme üçin çykdyň ahyr bäri ýüzüme tüýkürdi. Belkim gaharym geleni üçin özüm üçin öldürsem, özüm üçin öldürsem sogap kemräk bolarmyka diýip Men gaharymy ýatyşdyraýyn bärde diýip, şoň çykyp durdum bärde diýipdir. Gaharym gitsin aňyrraka, soň Hudaý üçin öldüreýin şony diýip. Bu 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 adamlary ýykmak hem özi bolanok. Özünden özi ýykanok ony, ha? Şeýlemi? Nämäň güýji? Fatihaň güýji. Ondan çykdy Fatiha gerek ekenmi? Gerek eken. Ha? Ana Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hudaý Taala'dan buýruk boldy. Hudaý Taala'dan buýruk boldy Peygamberimize Enzir diýip Aşiratekel akrabin birinji öz maşgalaňdan başla. Dini davat edip, dini düşündirip, öz maşgalaňdan başla birinji diýdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öz tiresini ýygnady, özüne ýakyn agalaryny, agaýynlaryny ýygnady, özüne ýakynlaryny ýygnady da özünde puly ýok. Özünde puly ýok. Ha? Hatijaň pullary ýygnady da Näme üçin ýygnap ýör diýe Abu Taala neme Abu Leheb bir zat aba muny bu ýygnany se bu biderek bu nahar bermez bu diýip derru hawa Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdyr hawa indi gysga aýdaýyn hemme ýerini aýdyp otursak ha Meni bir haýyşym bar size, bir elimi tutsaňyz, men pygamber boldum diýipdir. Elimi tutsaňyz diýip, arkamy tutsaňyz diýeni şo. Elimi tutsaňyz, bir pygamber boldum. Siz ahyr meni arkamda dursaňyz, güýçliräk bolarys inşallah diýipdir da. Bir elimi tutsaňyz diýipdir. Elimi tutsaňyz diýipdir. Elini galdyrypdyr. Elini tutan boldumy? Ýok. Elini tutan ýok. Şu elini galdyryp dur pahyr. Göz öňüňize getiriň. Pygamberimiz elini galdyryp dur. Hezret Ali kerremallahu veçhe bunam garyndaşlaryň içinde bar dämi? Ylgap geldi de ine meni elim diýdi. Ine meni elim diýdi. Da tutdy ýaňkyny. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem elini tutdy. Ýaş bolsam indi aradan ýylda geçdi. Medine baran Medine baran muhacirleri ha hicret etip geldiler Mekke'den. Biraz garip pulsuz zatsyz adamlar geldi. Medine, Medinede pully pully adamlar, ensarlar, dym baý bolmasam, öýi bar, ili bar, maşgalasy bar, gepiň gysgasy özüne ýeterlik zaty bar adamlar, ha? Şulary goşdy. Köpüsini öz nemesine garap, tebip bilen tebibi, ussa bilen ussany, ýene näme ýene düşündik ahyr, ha? Kary bir bolsa, kesbi bir bolsa şolary goşdy. Näme üçin? Näme üçin diýse, ikisem bir zady etip bilýär. Ikisem bir zady etip bilýär. Biri öýlene çenli edýär, meselem, iki çopany goşsa, öýlene çenli biri sapak alýar. Biri goýunlary öýlene bakýar. Aňyrkam öýlenden soň gelýär, bu nemeni dogam edýär. Iki ussany goşdy. Bu öýlene çenli ussalyk edýär. Aňyrky öýlenden soň. Gepiň gysgasy 2-1 2-1 goşdy hemmesini. Goşup dur, goşup dur hemmesini. Hezret Ali galyp gitdi. Gözüne ýaş aldy. Wah ýa Resulallah diýdi. Hemmeni 2-1 2-1 goşduň. Hemmesini agaýnysy bar indi diýdi. Men nä bir özüm galyp gitmelimi näme diýdi. Şonda Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem seni eliňi men tutjak diýdi. Seni eliňi men tutjak diýdi. Sen bilen agaýny men boljak diýdi. Öňki zat geldimi gaýtyp? Pygamberimizi elini Ali tutupdy. Indi çyzmaly, aşakyny çyzmaly bir ýere geldi. Häzir Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem elini uzatyp dur. Häzir elini uzatyp dur. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem häzir nädip uzatýar elini? Sünnetle galyp gitdi. Köp sünnetle, e, goýsaňa diýip, sünnetlerimiz galyp barýar. Köp sünnetlerimiz. Meselem, birine täjjüd namazyny oku diýseň, häli şu 5 wagtda emelläbereli, nätdiň muny diýýär. A miswek diýseň hem, eý. Gepiň gysgasy köp, köp sünnetle galyp gitdi. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o ýada düşse, he? Abdullah ibn, ibn Mubarek Ýada düşdümi? Maryda, aeroportyň ýanynda Abdulla ibn Mübarek diş, diş arassalama, birje diş arassalamak, ho, birje diş arassalamak. Ana, Pygamberimiz elini galdyrdy, Abdulla ibn Mübarek hem ýaňkyny tutdy elini. Pygamberimiz hem kömek etdimi ýokmy? Pygamberimiz hem kömek etdi Allaň üsti bilen. Allaň üsti bilen pygamberimiz kömek etdi. Pygamberimiz özi dünýadan geçen adam dogry, dünýadan geçen adam özleri mätäç. Ýöne näme? Allaň üsti bilen pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dirikam näli kömekim degse ölenden soňam kömekim degiýe meni diýip hadysy bar. Ana ölenden soňam kömege degdimi Abdullah ibn Mübareke? Ana häzirem, häzirem sorap dur. Gel gaýrat et. Käbir endikleriň bar, taşlamaly endikleriň bar. Gaýrat et şony taşla diýip elini sozup dur. Bir ýaman endikleriň bar, şulary bir taşla diýip elini sozup dur. Bizem nätmeli? Elimizi uzatmaly. Häzirem uzatyp boljak ekenmi? Häzirem uzatyp boljak. Wah, wagtyňyzy aldym. Galanyny indiki sapar aýdarys, Huda buýursa. Hop. Pygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem oň dädesi Abdullah. Oňam dädesi Abdulmuttalip. Oňam dädesi Haşim. Oňam dädesi Abdülmennap. Oňam dädesi Kusay diýen eken. Oňam dädesini aýdaýaly. Kilap diýen eken. Kilap diýen bolar şoňa çenli. O, nesip etse ana altysyny bilsek hem Huda buýursa inşallah inşallah. O ya Resulallah men seni hemme ata babaň özüminkini bilmesem seninkini bilip geldim diýse özüminkini bilmesem hem o pagyr ýaşulymyz nemede uruşda 41-45-de ölüp gitdi biz aňyrsyny bilmän galdyk. O zat diýip Ýöne seniňkini bildim men, bilip geldim diýse, inşallah, geç onda bäri biz bilen diýse, inşallah, Huda buýursa, Huda buýursa, inşallah, Huda buýursa, Huda buýursa, Huda buýursa. Ikijesini okaýaly. Hezret Alyň aýdan zatlary hemmesini aýdyp ýetişmez bunu. O. Hezret Aly kerremallahu weçhe aýtdyr. Geçip duran zaman däl, ömürdür diýipdir. E zaman ýaman wagt çalt geçýär diýesmi? Ha? Ýaman wagt çalt geçip dur diýip. Barmy şuň ýaly? Ha? Wagt däl o diýipdir. Näme eken o? Ömür, ömür geçip dur, ömür geçip dur. Insan ahiretdeki öýüni bu dünýäde bina eder diýipdir. Hezreti Aly kerremallahu weçhe. Eger-de isleseňiz, ölenden soňam ýatlanmaklygy ölmeziňizden öň bir yz galdyryp gidiň diýipdir. Ölenden soňam sizi ýatlamaklyklaryny isleseňiz bir yz galdyryp gidiň diýipdir. Yz galdyrmak iki zat bilen bolýar. Ýa salyh perzent bilen, ýa-da bir şägirt bilen. Hı? Ýa salyh perzent bilen, ýa-da bir şägirt bilen. Ho. Şägirt diýende hökman. Diri şägirt däl, neme şägirtem, kitap diýseň hem şu şägirtiň nemesine girýän eken. Bir kitap taşlap gitseň indi hemmeni elinden gelmez kitap taşlap gitmek ha. Şägirt elinden geler. Inşallah we tewasaw bil hak. We tewasaw bil hak. Hm? La fi husur. Innel insan la fi husur. Ha? Fi öz içine alyjy ha? Fi la fi husur. Adam husuranyň içindedir. İnsan bolsa husuranyň içinde. Zelel çeker. Zelel çekmejek bolsaň iman getir. Ýöne imanyň özüňe ýetmez. Men imanym bar diýip arkaýyn ýörme. Emeli salyh, namazyň, arazaň, hajyň, zekatyň gerek. A men namazym bar, arazam bar, zekatym bar, hajym bar diýip ýörme, saňa ýetmez. We tewasaw bil hak. Özüňi datan süýjüligiňi başga birine datdyrmaýança. Sen datdyň, başga birine hem datdyr. Gapdaňda birine aýt, e, şuny taşlaýsaň, şu şu, şu zat gowy däl. Şo bilen kala alan ýok. Taşla sen, gaýrat et. E, şoň ýerine ahyr maşgalaňa bir zat elt sen ahyr. He? Dym bolmanda hepdede bir sabrazin bolup dur, gitip dur aňry, he? Şoň ýerine ahyr maşgalaňa bir zat elt ahyr. Şu haramzat kişiniň haky diýen, kişiniň haky bir bolan bolan waka, bolan waka. Häli näme, sweji diýen? E, bir çopan depme halal diýip, depme halal diýip bir goýun soýup ýatyr diýe. Depme halal diýip. Depme halal diýen näme? Şerigatda bar zat. Ýöne çaljak wagtyňda soňky nemesi bilen aýagyny gymyldatyp goýberse, depip goýberse-de, soňky janyny çykaryp, çykarjak wagtynda-da, ýöne ölenden soň depseň aýak gymyldar ahyr onuň. O özüň depip gymyldatmak däl, özi gymyldasa aýagyny. Şeýdip pahyr bir çopan depip, depip, hä, diregen agy bir diýip çalyp ýör diýe. Gapdandagy biri ahy, şonça goýnuň bahyr, goý indi bir möjekiň hem bir paýy bardyr munda, goý taşla indi ahyr. Aňyr bäri diýse, bu haram bolýar ahyr diýse, wah-eý diýipdir. Adamlar kişiniň hakyny iýip ýör, şondan-a bu gowy diýip aýdýar. Bagar, many çykdymy? Adamlar kişiniň hakyny iýip ýör. Kişiniň hakyny gorkman arkaýyn. Arkaýyn. Gaýta begenip gapdandaganam aýdyp, Baý nemet goýberdim-äý. Diýip-ä? Begenip, ýangyn düşürenine begenip gapdandagam aýdyp, we özi alanym bäşdi, ýedige aldym diýsem, arkaýyn ynandy bu. Be! Hakyky obadan eken-eý bu, bu diýip begenip, kişiniň hakyny iýip dur. Hä? Bozuk zadyny arkaýyn, ýok bu ýaponyňky bu diýip, Hytaý däl bu, ýapondandy bu diýip, gowy zat diýip, sypatly zat diýip, aldap satyp dur. Kişiniň hakyny iýip dur. Ýa çopan näme diýdi? Şondan-a gowudyr meni bu, bu ölen goýuny iýenim, şondan-a gowudyr diýe. Ana, we tewasaw bil hak. Sen özüň datdyňmy şu zady? Bu süýji zady datdyň, şonuň üçin geldiň-ä bäräki. Ýene birine datdyr diýýär Hudaý Taala. Hudaý Taala öňünden bilýär. We tewasaw bis sabr. Bir adama gel goý sen şony diýseň, biraz zatlary aýdyp taşlaýarsyň. Wah, meni başymdaky zatlary sen bilseň, waý namaz bärde dursaň sen özüňem içerdiň diýýär. Biraz zatlar aýyp taşlaýaň pahyra. Birinjiden sen sabyr et. Sabyr et, şo saňa aýtsam, bir gezek aýtdyň indi eý bolanok diýme. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Abu Jehiliň ýanyna 200 gezek barypdyr. Bu gaýrat et, dym bolmasa 20 gezek bar senem. 20 gezek aýt. E, 20 gezek aýtdym, indi men oňarmaýan diý. 20-den soň. Indi men oňarmaýan diý. 2 gezek aýdyp Ahyr dawamyn elhamdülillahi rabbil alamin. Bu ýerde eden mesele mesaýyllarymyzy sogap dören bolsa, şu sogaplary öňünçe bagş etdik. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Dünýäden öten geçenlerimize kime Kur'an okumaklyka borçly bolýan bolsak, kimleriň bizde haky bar bolsa, şolaryň ählisine bagş etdik. Ýatan ýerleri ýagty imanlara hemra, ýurtumyzy beladan, beterden, howpdan, hatardan görner görme jemi äpet külpetinden Allah öz penasynda özi gorasyn. Prezidentimizem hemişe jany sag, eden işleri tutumly bolup, halkymyz üçin şonça zatlary edip dur. Mundan beýläk hem halkymyz üçin köp zatlary etgeý. Jan saglygyny bersin, başy dik bolsun hemişe. Ýandagylaram güýç-kuwwat bersin. Kimiň keseli bolsa şypasyny Allaň özi bersin. Kim täze iş başlan bolsa, işinem Allah Taala haýyrlysyndan etsin. O bollugyny Allaň özi bersin. Perzentlerimizi akylly huşly etsin. Ählimiziň günasyny, diňe biziňki-de ähli ymmaty Muhammediň günasyny Allaň özi bagyşlagaý, jennetine girizip, didaryny bizem görkezsin. Kany? Hajy aga, halkymyza, prezidentimize.